Sen Kerwenmi? Salamu aleyküm. Ve aleyküm Yok, selam. men adam Urban. Ha, yanlış aytmaydiýan. Bagşla var onu neyim? Alo? Bägül? Gowmaýagdaýlar. Menmi? Men arçmana var ya. Hawa doganım ka. Gowmaýagam. Hawa keypini ýana görme bolsa var ýa. Nur ýagdy. Salamu aleyküm. Öýkeleýän gerek dost. Salam. Häme giyjä galdym. Mundan öňe bara. Giyjem bolsa aýlanay mähet ediň wady. Garaşyp giyjäň bir wagt ýatdym. Wagt geljekdim dost. Zeruri işim çykyp şähere gitmeli boldum. Öýde giç geldim. Ýöne hiçden giç ýagşy diýipdirler. Şo taýdan men saňa bir sowgat çygam aldym doglanyňa diýip. Al nesip etsin. Ya adara galmalar ekeniňdir. Adary bolmadyň. Onsoňam sen men taga daljagym nerden bildin? Ha, bilýärsa, aňrymyz boş däl. Ya, ewinmelen. Goý bu tagadyň her minuty watana, hojalyňa hyzmat etsin dost. Sağ ol. Näetdi gelişdimi? Gül ýaly geçdi. Nesip etsin dost. Sağ ol. Toýa dakyn. Sağ ol. Arçmana var ya. Sen Kerwenmi? Hawa, häzir öňe diýen. Salamu aleyküm agam. Ve aleyküm selam. Bu goş senkimi? Hawa menki. An goşuň alla düşýdim ha. Näme şu? Ýör. Nire? Kän sowal berýän. Ýör. Sen tapany howalaýdy. An ýör. Agam men nire alyp barýan ay. Ýa aýtdym kän sowal bermedi. Hemme dady baran soň bilersiň, ýör. An ýör. Şaltyrak bol. Mün. Tiz bol. Gurdan naýç. Ertir hasabat günümiz. He, bugün aýyň 19-y. Howa. Resmi namalaň hemmesi taýyn. Diňe barlap bol çekäýmeli gurdan naýç. He, gelýäňizmi? Bolýa. Bor. Gurbanlygy köýnek dikdirmäge ýetişdiň onsoň. Hawa, yakasam owadan. Yeňem keşdeli. Bolay, turaýa, tügelim. Salam. Salam. Salam gurdan naýç. Salam. Gelin geçin. Bolýa. Aýdy berin. Girdejilemiz mesemeýelim artdy gurdan naýç. Ine. Alın. Bolýa. Gurdan naýç. Salyklar tölemek üçin resmi namalary gol çekip möhür basaýyn. Ýaxşy. Onsoňam gurdan naýç. Biziň iş ýerimiz Tawus gelin täze jaý alypdyr. Ha. 50 götürümni. 5 otogly. Öylemi? Ertir iş meniň edýänip aýdyk gitdi. Ha. Size daýdaýyň da diýip haş etdi. Ha, habarym bar. Kärhanaň kassasyndan 2000 manat alynda kärhanaň adyndan toý goşon dedäýin. Howa, bayrak hökmüni resmileşdirýärse onu Bolýa. girdejiden. Bolýa şey deýin. Bolýa gurdan naýç. Ýaxşy.
Arslan ağa, bir mümkündü. Awaydy. Ol 25 kuwetsiz turbalarını torp turban yerine 20 kuwetsiz turbalar ulansak bolarmy? Hemçe şu aday diýen. Bana da şu adra habar etdiler de, şolay da aynı. Hey sen aklın eten diýen adyň o. Hey 25 giderim 20 turlanıp bomy. Men başlyga näme diýip aýdy? Nämçe şu aday tereden doksa. Bana da yaňa aýtdylar da Arslan ağa. Hey bolýada. Bar işiňe bol. Alo. Alo, gurdan aýt. Ho. Uğranlar bana şu aday diýerler. 25 kuwetsiz turba oturup diye. Şoňa derek 20'ni koysak bolmazmy ka? Mene näme çememlenmi? O nämen 25'lik, o nämen 20'lik hok düşünüklüräk aýtsana, düşünüklüräk. Gurdan aýt. 25 kuwetsiz turba derek 20'lik kuwetsiz turba koysak bolmazmy ka diýen. Haýdýanyň näme 25'lik 20'lik koýup bormy? Proyektdaky görkezmeden sähelçejigem çykmak, ütgetmek bolanok. Arslan Cumaş, men sana ilk sabar duydurýan. Şoň ýaly mesele gaýdyp dolansaň, işden ymykly boşarsyň. Düşündüňmi? Düşündüm başta, düşündüm. Bolýa. Bor. Bolýa. Alo. Gelin ağa. Arslan Cumaş, obyektde 25'lik turba oturt diýe. Howa bilýän başlyk, bilýän. 25'lik turba oturtdyr diýdiler. Aňyrda 1 sagatdan hökman erterler. Suw geçirji 20'lik turbada getirin. 20'lik mi? Häzir men belläýin. Taslamadaky ölçeglere deň gelsin. Görkezilşi ýer ýerine ýetirilsin. Bolýar, bolar başlyk. Tizden tiz uğruna çykdy, özüň gödäwçilik algyn. Hökman başlyk, arkaň mulaýyň. Düşündüm başlyk, özüm göz gulak bolaryn. Hökman aňyrda 1 sagatdan bararlar. Gaýrat ediň, bolýa. Bor başlyk. Ýazy. Ağam, bir nile var ýatay? Men bilmedim. Toylu. Han gel bäri. Han bu ýankyny ýere gitdi. Bilmedim, ýaňamady. Hanymyn, sür. Eretmelle haw benim, alaga çykdy. Kakaňam gelýär diýen oglum ýanyna biraba. Kim käwol? Näme üçin geldik? Dostlarynyň biriniň ogly bolaýmasa. Dilekçiler gelinir däje. Aýp bor. Beýdimediler oglum. Gel köşek. Kakaň pahyram meni häzir kimi diýal şey dip iýdine sürüp gelipdi.
O men bilen deňil gaşyp kiçik kärhana açyşdy. Tä kärhananyň stampyny, möhürni elime alýansam ýanymdan aýrylmady. Hani bäriber? Salam alaykum gençe. Gurgun Sala. Gowumjyym. Şöhratça, Yaxşı gowy. mihman bilen tanış bol. Nuriyat dostum oğlu Kerwan. Tanadyňmy? Hani oňatsa teret. Ýadyňa düşýärmi? Çaga kaňyl bay bile joýnardyňy da. Al. O jaýa gitdim. Salam. Çeper, siňe hiýle şeýdi. Nuriyat pahyryň edil özür. Bir almanik bölen ýaly. Gözlerem edil Nuriyat diýinki. Bir murty ýok diýmeden edil özi. Ýadyňa düşýärmi? Kiçikkä öýlerine bar gaýdyrdy da. Hawa, töleme ýigit çykaýan ekeni. Ejeň dagam gowmy? Yaxşı gençe gowy. Qahan pahyram ýer gitdi de. Arkaýyn öýüň ýal bolup ber oglum. Bor gençe bor. Hawa. Bu näminni bizde ýaşamalymy? Elbet oglum. Şu ýerde ana täçeňiň telefon belgisi bar, jaňat. Ogluny alat etmesin. Bize diýdi aýdy. Görýä. Neme Şöhratjan täze mebel alypdyr. Getiräýsinmi? O näme mebel ho? Öňkülere näme jynyrypmy? Öňüme ýaň urnadygany. Başga işiň tüketdiň ho sen? Ay qaky näme gahyrlanýaň ay? Biriňe alýaňyz, beýlikiňe beýdiýäňiz, şaşyň gözüne teredýän etdiňiz. Biziň baý bolşumyzy düşünýär ýaly garyp bolşumyzy. Alypsyňyz, taň edipsiňiz. Berk goýber ho şoňa puluny. Bolýa. Mene göwnünmedik pulu ilmim degirjekkä. Özüňiz alyberin. Şöhrat, Yoşla. Öýde adamma. bilýänle, olam üýtgeçi adam däl, öz oglumyz ýaly. Be, Şten qaqanda tanadyňmy? Tanadym. Kerwanjan qahaň tanadyňmy? Tanadym. Ýanaky menne. İlki bilen men bir naharhana açdym. Adyny da Gülnar diýip taktym. Gyýdymyň doglaýança wagtydy da, hawa. Iň hormatly müşterim bolyp qahaň pahyr çağırdym. Öňüne de jüýjel palaw goýdum. İş hakda, gelecek hakda kän gürleşip oturduk. Bilýärmi näme oşonda maňa näme diýdi? Sen aýagulagsyz kösenýänsiň. Gelikimiz bir iş edelliýdi. Men basym täze ulug edinjek. Häzirkini sen meni ber, adyňy geçip bereýin diýdi. Men şonu nur ýagdy. Ay sen öňüm az kömek etmediň. Aşagyndan çykyp bilmen ho bu ýagşylyklaryň diýdim. Olam ýylgyrdy da. Ay diýme. Bahasyny gepleşmäli. Gerekkä. Täze işiňe goşant bolsun. At arkasy gutly bolsun. Toyda minmek nesip etsin diýdi. Men şondan şeýle bir begendim. Şey diýipdi pahyr. Hawa, sen qaqaň şeýle adamdy. Oňorda ýagşylyk ederdi. Men oň eden ýagşylyklaryny hiç wagt ýadyndan çykarman. Arman. Tarpdan täze işi ýola goýmak aňsat däl. Maşgalan bilen topurlum bir işe. Mähneti öňünden, rehneti soňundan na bir işleň. Qaqaň pahyryň beren şo meleje jiwi baý hedil berendire. Giýji unny düşmän kän turdum. Haýyrly malekeni. Kerwanjan ýörekimde bir çaý içeli. Bor. Çeper, han çaýna garat eret. Hey, owaly. Kergün, sana qaqam çay içten geldi. Bor baryan. Bolşuň näli? Näýli? Qaqam aýdaryn. Baraýt. Men näme etdim şugulçy? Özüň şugulçy. Eje, Näme bollugy? Ferit oglum maňa şugulçy diýe. Şöhrat, akylly bol. Men hiç dat diýemem hoja, şugulçyň öýdi şugulçy diýe. Ana, Ferit, Şöhrat, Şugulçy. ana ýene diýdi. bar senim. Kerwanjan,
Yer oğlum çay içten. Bulan oyununa çınına düşünmez. Boğar gence baryan. Gel oğlum, gel. Oyunu kendir bulan. Nur yağdı, dost ağrımadı. Oho, bar bol Bu gurtsan. yağdaylar. Gowy. Ölçörlerim sağlık mı? Oňat. Ine şu yerde, şu gadiyette bizim için ulu bir täzelik ba. Hormatly prezidentimiz Söyle. Türkmen guruluşçularına da iş verer diýipdir. Şu gadiyady maňa goýup git. Bolya koyduýsan goýaýaryn. Gadiyet okap bolan soň İzine beri vurun. Okudun mu? Ene deret, gat şahatlıkla var. Ha, Gene o. hemen begenlerden. Hava katı şahatlıklığa var. Ha, Öňde etmeli uly işler garaşy. Ha, Kervancan. Geç otur hani. Gurdaga. Haw. Inni meňe bir habar malyň. Mihmanyň habaryny 3 günden soň alýandyr. Sen maradaky gurruna soň dolanar. Howlukma. Al çay iç. Bolýa. İşleş verer. Edip bana işleş berdi kim rahat uğruna varır. Doğru aýdýar. Kakımdagy eli. Vay, Ece. Kakam görke diýerler. Gelkene bolçam. Vay şeylim. Ana, Kur'an binalaryna görke diýerler. Ece, ine görýärmi? Arkadagymyzam gelýär. Arkadağımızın ömürlük bolsunlar. Alo. Ece salamu aleyküm. Oğum ýagdaýlar. Watan ýetdeşiň görýärmi şu wagt? Ha görýäň dämi? Şu gurt daýymyňdagy täze açylan telekeçiniň binasy. Ana şoň açyşda barasyň orka diýerler. Ha görýäň dämi? Bor Ece. Bolýa, gijan agat bolsun. Bor. Ana, kakymdan Kur'an binasda şu görünýän Ece.
gurdan naştuğunu geliýäňiz. Bir de mine aýlanyp görüşdirdik tuğru. Hem işlediniz. Ay Gözünüzle gördük aylandık. gördünüz mü aylandık? Ola gaty gowdatlar bar eken gordan. O zatlara katı köpeken gurdan naştuğunu. Gergin Gurdan omot naştuğunu. gurnapan ajaýyp. O zaman şu real terin köprek kurulmak gerek gordan ay. Köp zatlar öğrenmek bolsun. Başlan. Salam Gurdan Naýç. Bir Türkmen telewizionynyň altyn asr teleýaýlymyndan geldik. Katı o. Mümkin bolsa alyp barýan gurulşy işleriniz barady. Tenderde ýeňiş gadanşyňyz barady. 3-4 saat sowalymyz bar ede. Bolýan onu sürädir geçinler garaşyň benim häzir barýan. Taýynlaň mikrofonlaryňyzy, kameralaryňyzy şojaga ýerde. Menem häzir barýan. Taýyn bolsa aýdaýyn. Bolýa. Maksat ýür. Hawo, ýa-ni aýlanmak diýdiňiz, gördük diýdiňiz. Öwrenere eken ekenmi? Aýdyşyny ýaly öwrünür rat köpeken başlap. Söylemeyin. Ha, näme belli boldy? Gerek zatdan hemmetini belli barlyk. Ýöne biziň işimiz tuğulmy ýerikden kem däl eken. Yine şu yerde gören atlamanın hem ben belli var. Gerek orada. zatlar O alınmak tayda da oluyor gören mu? atlamadı belli. Ýok. Alo. Ece salamu aleyküm. Sağlık oğlum, gurgunçuluk mu, gowy ýagdaýlaň? Gowy ýaşy gowy. Gutly bolsun Gurban bayramı. Sağ bol oğlum, sağ bol. Sen kim gutly bolsun? Sen häzir nirede oğlum? Men Gurdağalarda. Şeýlem oğlum. Seper dagam gowy ýaşymy? Hawa ýaşy gowy. Gowy elnejemem. Sugun gurbanyny etdiler. Şeýlemi? Hawa. Kömekleşdim. Tügeleme oňursun oğlum. Bor oğlum onna. Men päsgel berip oturmaýyn. Soň jaňlaşaýyn. Bor Ece bor. Yine bir gezek gurbanyň gutly bolsun Ece. Bolýa oğlum, sağ bol. Bolýa. Ýaşy bor. Kerwanjan, ejeň bile gürleşdiňmi? Hawa. Ýagdaýlar gowmy? Hawa gowy diýe. Biziň adymyzdan gutladyňmy gurbanlyk? Gutladym. Size mutlu ya. Özümem jaň etjek. Gurbanlygam hädimen gelýär-de. Hawa gence. Kerwanjan, sen kyn görmeseň, jigiňi hiňilik aýlak gaýtsana. Ýoksa mana otogundan çykman öý köläp otyr. Bor gence bor. Bolýa. Bunlar bolgydim taýyn bol. Alo. Alo. Bäwül. Gowmy ýagdaýlaň. Uy Kerwen, bu senmi? Gowmy ýagdaýlaň. Gowmy özüňem. O bagara gowmy. Ýaxşy gowy, bizem adyňdan çykarmasyň, he? Gutly bolsun Gurban bayramı. Sağ ol, sağ ol. Seň kim mutlu bolsun? Şäherde ýaxşy ýaýam? Ýagyşmy? Hawa ýagýa. Han bir min garaş bäwül. Men ataýyn. Ha taýynmyň. Bolýa, menem ägeýneň bolýarmy? Eşitýäň bäwül? Alo. Kerwen, ýanyňda biri barmy? Ha, eşitilenok bäwül. Gurbanlyga sen owa gelýärmi? Gurbanlygamy? Barjak bor bäwül. Aha, bolýa soň gürleşer. Bor, sag ol. Bolýa. Bolýa.
Gülnar üşäň ok gerek. Ýagşama ýag ýara. Hawa ýagyar. Gideň bilen goýlaýar edi. Kerwen. Aha. Beret goýmaýardylar. Tansol. Gülnar däli. Beýler tansolyň beretmeň dostum. Ana biziň gedeň bilen getdi öýdän. Hawa Ýürün ýürün gyýlar. Bolaydı. Görüverer. Bäwül, ayak çekdeni. Näme bekki? Medeniyetlirak bolaýsana. Ondan men bekki däl, men berdim raçana. Ay, içim ýana aýtda. Näme gerek? Bolay. Ine teres şuna.